Salam mähriban doganlam, gadyrdan iyleşler. Dogrluk ýoly gepleşmede hoş geldiňiz. Biz siziň bilen Ýahýanyň hoş habaryny öwrenmege dowam ederiz. We Ýahýanyň 18-nji babyny öwrenip tamamlarys. Geçen gepleşmede İsa Mesihiň höküm edilmegi üçin Rim hökümdary Pilatyň öňünde waty özüniň hakykatlygyny şaýatlyk edip, Pilaty hakykaty tanatjak bolanlygyny, emma Pilatyň hakykatyň nämedigini sorasa da, hakykatyň özüni tanajak da bolmandygyny görüpdik. Bugünler hem şeýle. Hakykaty gözläp de, hakykat barada bilenlerine hem adamlar hakykat olan İsa Mesih'e iman etmeýärler we oňa boyun bolmaýarlar. Çünki her kim özüniň hakykatyna, ýerdäki bu dünýäniň düşünjelerine ýermek isleýär. Gökten inen hakykata inanmak islemeýärler. Netijede ýalanyna galyp helakçylyga uçraýarlar. Hudaýyň hakykatyny ýa-da insanlaryň hakykat diýenlerini saýlaýarsmy? Nuru saýlaýasmy? Ýa-da tümlügi saýlaýas? Bugünkü gepleşimizde biz İsa Mesihi höküm etmäge tapşyran ruhany ýolbaşçylaryň we halkyň ýene-de saýlaw öňünde durandygyny görýäris. Gelin ilki bilen käbir aýatlary okalyň. Pilatus İsa Mesihe hakykat näme diýenden soň ol ýene Ýahudlaryň ýanyna çykyp olara: "Men ondan hiç bir ýazyk tapmadym. Emma siziň bir adatyňyz bar. Şol adat boýunça her ýyl Pesah bayramyna men bir adamy tutsaglykdan boşadýardym. Indi siziň üçin Ýahudlaryň padşasyny boşatmagy isleýärsiňizmi?" diýdi. Şonda olar: "Onu däl, bize Barabbasy boşat" diýip gıýgyrışdylar. Barabbas bolsa bir gozgalaňçydy. Ýazglarda her bir duş gelýän maglumatymyzda Hudaý bize nähildir hakykaty görkezmek isleýär. Bütün İncilin diňe şu ýerine ady gabat gelýän Barabbas barada näme üçin bize Hudaý bildirmek isledike? Muňa düşünmek üçin bu barada aýdylan başga aýatlary hem okap geçeliň. Bu arada ýene de Matanyň hoş habaryna biraz giňişleýin bize gurrun berilýär. Her Pesah bayramyna häkim halkyň haýyşy bilen bir tutsagy boşatmagy adat edinipdi. Şol wagtlar Ýeşua Barabbas diýen ady belli biri tutsaglykda ýatyrdy. Şeýlelikde halk ýygnanyşanna Pilat olardan: "Siziň üçin kimi boşatmagy isleýärsiňiz? Ýeşua Barabbasmy ýa-da Mesih diýilen İsany?" diýip sorady. Lukanyň hoş habaryna hem bize has hem giňişleýin jikmejik aýdylan zatlar bar. Pilat ýolbaşçy ruhanlary, baştutanlary we halky üýşürip olara: "Siz bu adamy meniň ýanyma halky adyrýar diýip getirdiňiz. Men ony gözüňiziň alnyna soraga çekdim. Emma ol baradaky aýplamalaryňyz dogry çykmady. Onu Herodyň ýanyna iýberdim. Ol hem hiç hili günä tapman, onu ýzyna iýberdi. Siziň görüşiňiz ýaly, ol ölüme laýyk hiç sad etmändir. Şonuň üçin hem men onuň temmisini berip boşatjak" diýdi. Emma ähli halk bir agızdan: "Bu adamy ýok et, bize Barabbasy boşat" diýip gıýgyrışdy. Barabbas şäherde ýüze çykan bir gozgalaňa gatnaşanlygy we ganhordyg üçin zynnana salynıpdy. Pilat İsany boşatmak niýeti bilen ýene de halka ýüzlendi. Emma olar onu haça çüýle diýip gıýgyrışdylar. Pilat üçünji gede olara: "Näme üçin? Bu adam näme ýamanlyk etdi? Men ondan ölüm jezasyna laýyk hiç zat tapmadym. Şonuň üçin hem onu jezalandyryp boşatjak" diýdi. Emma olar seslerini has gataldyp, höççetlik bilen onuň haça çüýlenmegini talap etdiler. We olaryň sesi üstün çykdy. Şeýlelik bilen Pilat olaryň talabyny berja etmek kararyna geldi. Olaryň soran adamyny gozgalan turdup, adam öldüren üçin zynnana salynan adamy boşatdy. İsany bolsa olaryň ygtyýaryna berdi. Biz bu bolan wakada nämeleri görýäris?
İsrail'de Rim imperatoru tarapyndan hökümler edip berlenen Pilat her gün bir näçe adamlary dürlü günäler üçin höküm edip zyndanat ýardy. Ýa-da iň elhenç günäleri denleri bolsa, iň elhenç ölüme, haça çüýlenip öldürilmäge höküm edýärdi. Hudaýyň ogludygy eden işlerinden, durmuşundan, gudratdyr alamatlarından, kämil taglimatyndan belli bolup tassyklanan, adamzadyň halaskary bolmagy mesjedilip bellenen İsa Mesih günäsiz ýere höküm edilmäge getirilenne, ol ýerde başga da bir näçe höküm edilmäge garaşylýan ganhor we gozgolançy jinayetkerler bardy. Bayramçylyk üçin bir adama günä geçişlik edilýärdi. Halk günäsiz İsa Mesih'i ölüme höküm etmegini talap edip, günäli bolan başga ganhor biriniň boşadylmagyny isleýändigini biz görýäris. Gyzykly tarapy bolsa, olaryň boşadylmagyny isleýän adamyň İsa'nın adyna meňdeş bolmagydyr. Mattanyň hoşhabaryna oňa Yeşua Barabbas diýilýärdi. Bilşimiz ýaly İsa Mesihiň Ýewreýçe ady Yeşua diýilýär. Biziň dilimizde oňa İsa diýilýär. Ýewreýçe aýdylşy Yeşuadyr. Barabbas diýilmek bolsa, Ýewreý dilinde bir atanyň oglu diýmegi aňlatýar. Bilşimiz ýaly İsa Mesih hem göklerdäki atanyň oglu diýildi. Yeşua Barabbas yerden olan bir atanyň ogludy. İsa Mesih bolsa göklerde olan mukaddes we baky ata Hudaýyň ogludyr. Barabbas barada başga köp zat aýdylmasa da, onuň nähili erwet adamdygyny welin ýazygy bize belli edýär. Yeşua Barabbas Rim häkimetine garşy gozgolan turdan we netijede bir näçe adam öldürip ganhorluk eden biridi. Ol kanun esasyna ölüm jezasyna höküm edilmäge münasip bolan biridi. İsa Mesih bolsa hiç hili günah etmedik. Mukaddes biridi. Hatta onu şol döwrüň iň güýçli qazysy hem günäsini tapyp hak höküm edip bilmedi. İsa Mesih'in günäsizligini Pilatyň özü 3 gezek tasdiklaýar we halkyň öňüne çykyp İsa Mesih'in günäsizligini aýdýar. Bu ýerde görüşimiz ýaly Pilat iki adamy orta çykaryp, bularyň ykbaly meniň elimde diýip pikir edip halka iki adamy hödürleýär. Bir tarapda mukaddes, günäsiz, diri Hudaýyň ogly, paçalaryň paçasy diýilýän İsa Mesih. Başga bir tarapda gozgolançy, adam öldüren, ganhor biri Barabbas. Pilatus halktan kimi isleýärsiňiz diýip gıygyryp soraýar. Aslına seretsek, bu adalatsyzlyk dälmeýsem. Sebäbi bular deňeşdirer ýaly deň däl. Çünki Barabbas ölüme münasip bolan biri. Ol adam öldürdi. Rim häkimetine garşy gozgolan etdi. Ýerwetlik, talançylyk we zorluk etdi. Ol elhenç ölüm bolan haça çüýlenip öldürilmäge münasip. Emma İsa Mesih nämetdi. Ol günäsizdi, mukaddesdi. Ol keselleri sagaltdy, ölleri diýreltdi, körleriň gözüni açdy, agsaklary ýöretdi, lallary gepletdi, ağaçlaryň garnyny doýurdy, ýykylanlary dikeltdi. Söýgüden, rehimden we merhemetten dolu bolan biri. Ol ölüme höküm ediler ýaly nämetdi. Kim isleýäňiz? Biz Barabbasy isleýäs. Barabbasy berdip halka ýygyrdy. Adamlar bize Barabbasy berdip İsa'ny däl Barabbasy saýladylar. Eskerler gelip onun zıncırlarını çözdüler. Onu boşattılar. Barabbas aşağı düşüp adamlar tarapından begenç bilen kabul edildi. Barabbas belki öz tarapından meni adamlar gowy görýär. Men bu İsa'nın kimligini bilemok. Onu halamaýarlar. Emma meni welin adamlar gowy görýär diýip pikir edenler. Gynançly tarapy, ol boşandan soň İsa ynanny ýa-da towa etdi diýilen ýeri hem ýok. Meni senin üçin boşatdylar diýip Hudaýa minnetdarlyk aýdandygy hem aýdylmaýar. Ýöne Hudaý bu zatlaryň hemmesini bilýärdi.
Ol azad edilenne İsa Mesih ümsüm hiç saat diýmän oturdy. Sebäbi ol atasının özü üçin olan erkini bilýärdi. Goý Barabasy alsınlar diýärdi. Hudaýyň günäli we ganhor Barabasy İsa Mesih ýaly kämil we mukaddes saýyp kabul edip bilmek üçin İsa ata Hudaýyň özüni Barabas ýaly höküm etmegine ýol bermeli. Barabas adamlar meni azad ettiler diýip pikir edipdi. Emma yok adamlar däl, Hudaýyň söýgüsü üçin ol azad edilipdi. Bir tarapdan seyredenimizde men bu tariha seyredip Barabas kim diýip pikir edenimne Barabasyň özümdigini, onuň senligini görýärin. Barabas bu men, ol sen, biz Barabas. Hudaý bu arkaly men Barabasy da söýýän diýýändigini görýän. Hudaý men onu söýýän diýe. Biz bolsak Hudaýym, ol erwet adama. Hudaý bolsa men onu söýýän we azat bolmagyny isleýän. Emma biz sen bilen okmy? Ol hiç haçan senin azat edendiňden bilen ogam. Hudaý ýene, emma men şonno da onu söýýän diýe. Bu bolsa Hudaýyň çäksiz söýgüsiniň heniz biziň her birimiziň Barabas ýaly günäli wagtymyz söýýändigini görkezýär. Ýazgyda şeýle diýe. Emma heniz biz günäkärkäk İsa Mesih biziň üçin öldü. Şeýdip Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Barabasyň Hudaýyň İsa Mesihtäki ýaşaýyş togadyny dolu kabul etmän gitjegini bilse de Hudaý ogluny Barabas üçin iý beripdi. Çünki Hudaý günäli bolan Barabasy hem söýýär. Ol seni we meni hem söýýär. İsa Mesihiň biziň ýerimizde jezamyzy çekip höküm edilmegine ýol berip biziň azat edilmegimizi gazanmak isleýär. Emma henizem müňlerçe, milyonlarça adamlar Hudaýyň bu söýgüsini kabul etmän, äsgermän, Barabas ýaly imansyz gezýärler. Käwagt biz imanlılar şeýle Hudaýyň çuňur söýgüsiniň nämedigini bilip de men merhemet bilen halas boldum diýip de emma özümiziň erwet günälerimizden, erwet endiklerimiziň zynjyryndan öz güýjümiz bilen ýa-da nähildir bir ýol bilen azat bolmaly diýip pikir edip Hudaýyň söýgüsine, merhemetine hormatsyzlyk görkezýändigimizi bilmeýäris. Sebäbi şeýletmek hoş hawaryň tam tersidir. Sen günäniň guly boldunmy? Erwet endikleriň ejrasyndamy? Olar seniň erkini elinden alan ýalymy? Sen näme edersin? Sen men özümi azat etmek üçin hereket edip bu ýagdaýdan çykaryn diýýänsiň. Saklan. Yok, sen muny özüň başarmarsın. Dowzakyň güýjüne özüň garşy durup bilmersiň. Günäli höweslerini we onuň güýjüni hiç haçan öz güýjüňle ýeňip bilmersiň. Özüňdäki akylyňa, bilimiňe, güýjüňe bil baglasaň, bu ýagdaýyndan hiç haçan hem çykyp bilmersiň. Başga müňlerçe, milyonlarça adamlar ýaly günäniň gulçulugyna galarsyň. Senin akylyňa, bilimiňe, tertip düzgünüňe hiç bir adam sennäki bar problem alanyňdan, ýagny bul aýal gatnaşyň bolsun, çağlaryň problemasy bolsun, ýa-da başga bir kynçylygyny çözüp bilmez we seni we olary halas edip bilmez. Muny edip biljek ýeketäk biri bar. Olla seniň we meniň ýerimi alan biridir. Käbirimiz näçe gezek Hudaýyň biziň üçin bolan İsa Mesihtäki ajaýyp söýgüsi baradaky hoş hawary eşidip Barabasy edişleri ýaly gelip elimizdäki günä zynjyrlaryny Hudaý tarapyndan çözmek isleýänler. Biz näme diýäs? Yok, men boşadylmaga münasip däl. Men höküm edilmäge münasip. Men utanja, men eden günälerimiň jezasyna münasip. Men bularyň baryna münasip. Ýa-da men öz dinim, öz ýörelgem bilen, düşünjem we akyldarlygym bilen ýa-da nähildir eden ýaxşy işlerim bilen
azatlığımı kazanarın deyip pikir edenler. Emma günäkär, ganhor Barabasın boşadılmağına ümsüm seredip duran İsa Mesih bide şeýle deyip seslenen ýaly. Yok oğlum. Goý men baryny öz üstüme alayın. Gel, men senin günäňi öz üstüme alayın. Senin ağırlığını alayın. Senin utancını alayın. Biz bolsa, yok Hudaýym. Men muny öz özüm etdim. Men muňa münasip. Men maşgalamyň bozulmagyna sebäp boldum. Eden nädorluklarym bilen garyplyga, keselçilige sebäp boldum. Bularyň baryna men özüm günäkär we jazasyny çekmäge hem münasip diýip pikir edýäris. Hudaý bolsa yok diýe. Hudaý men utanýan. Hudaý bolsa utancyny maňa berdi. Biz näme diýäs? Hudaý men ýene günäh etsem näme? Hudaý men hemişe hem senin üçin şu ýerde diýe. Hudaý näme diýe? Bar günählerini maňa ber oglum diýe. Biziň käbirimiz imanlar ýygnagyna barsam yeterlikdir. Ýa-da bu ýa-da ol däpde surlary etsem yeterlik diýilýän oýunlary oýnaýarys. Ýa-da kimdir biri başgalardan has gowy şonuň üçin hem bereketlenýär diýen pikirlerde ýaşaýarys. Emma çyndan oýlansak we pikirlensek, biziň barlygymyzyň, gutuluşumyzyň we hatda her bir alýan demimiziň hem we her günkü durmuşumyzyň esasyna Hudaý we onuň İsa Mesih'te bize görkeden merhemeti ve ol arkaly berýän azatlygy, erkinligi we bereketleri duranlar. Hiç bir zat biziň özümize bagly däldir. Ähli alýan bereketlerimiz İsa Mesih'ten gelýändir. Biziň esasy problemamyz, biziň problemalarymyz, biziň betbaglygymyz däl. Esasy problema biziň hoş hawara ynanmaýanlygymyzdyr. Bizi şeýle söýýän, ýagny hayran galdyryjy söýgü bilen söýýän, şeýle ank edici söýgü bilen söýýän, şeýle giň, şeýle belent we şeýle çuňur, çäksiz, gutarnyksiz, şeýle gujak açýan, şeýle kabul edici söýgü bilen söýýän Hudaý bolup bilermi diýip biz oýlanýarys we muňa ynanmajak bolýarys. İsa Mesih bar günälerini men öz üstüme alýan, oglum, meniň bu söýgüme inan diýe. Eger sen we men bu çakylygy kabul edip bolýa diýsek, onuň bize beren bagyşlamasyny kabul edýändigimizi, özümiziň erkinlikde durup, İsa Mesih'in biziň derегimize, biziň münasip bolan jezamyzy çekmäge haça gidişini görýäris. Mesih'in biziň üçin urulup ýenjilişini, haçta öldürilişini we ölümini iman arkaly görüp bilýäris. Özümiň bolsa, inni azatdygymy bilip bilerin. Diňe İsa Mesih'in gurbanlygy bizi halas edip biler. Diňe onuň haçtaky ölümi bizi baky hökümden halas eder. Bu durmuşumyzda hem, kynçylyklarymyzda hem, günäh bilen göreşimizde hem İsa Mesih'in özü yeterlikdir. Bu İsa Mesih ve Barabas baradaky taryha başga tarapdan seredip, biz dünýäniň we dünýäniň hökümdaryna gulluk edýänleriň, dünýäniň ygtyýary astyna bolanlaryň nur bolan İsa Mesih'i ret edip, onuň ýerine tümlügün misaly bolan, günäli, ganhor Barabasy saýlamagyny görýäris. Israýlyň ýolbaşçylary, ruhany dinlar adamlary we olary eren halk üçin günäli bolsa-da Israýlyň ýerde bir paçalyk gurmagy, siýasy ygtyýary eýe bolmak üçin söwüşýän, gozgolaňçy, ýolbaşçy adam edýän, gozgolaňa ýolbaşçylyk edýän we hatda bu ýolda zorluk, talaňçylyk, ganhorluk eden birini saýlamak we hormat etmek wajypdyr. İsa Mesih bolsa olary şeytanyň elasyndan, ruhu gulçulukdan halas edip, Hudaýyň baky gökdäki paçalygyna olary girizmek üçin öz janyny gurban etjekdi. Olaryň arasyna insan eli bilen gurulmajak, Hudaýyň ruhu paçalygyny gurjakdy. Emma olar Hudaýyň dogurlukdan, merhemetden, söýgüden,
yaxşılıktan, adalattan dolu paçalığını değil de, yerdäki wagtlaýyn, kämil bolmadyk, zorluk, talançylyk, yalan bilen gurulýan bir paçalygy saýladylar. Bugünler hem adamların köpüsi, Hudaýy we onuň İsa Mesih'te bize berilýän paçalygyny değil de, bu wagtlaýyn dünýädäki zatlary, häkimiýetleri saýlaýarlar. İsa Mesih'in kämilligini, mukaddesligini, aýratynlygyny, eden ajaýyp işlerini, bizim üçin getiren gurbanlygyny bilip de, günäli olan adamlaryň ýzyna ermegi saýlaýarlar. Özleriniň baky dowdak odundan halas bolmagy we bugünkü günne hem günäniň näletinden, olara ýetirýän täsirinden, yalanlardan halas bolmaklary üçin mukaddes kanyny döken, janyny gurban eden İsa Mesih'i ret edip, Barabbas ýaly, özleri kan döken, zorluk eden, gozgolançy, özlerinden hatta janyny öz üçin we yalan ýollar üçin bermegi talap edýänleriň ýzyna ýermegi, olara gulluk etmegi köpler saýlaýarlar. Gadyrdan illeşin. Sen bugün kimi saýlaýarsyň? Halaskar we Reb bolan, nur bolan, hakikat, ýaşaýyş, yol, direliş olan İsa Mesih'in paçadygyny we onuň paçalygyny, ýa-da garankylygyň, tümlügiň atasy diýilýän, bu dünýäniň hökümdary bolan, dünýä ýörelgeleriniň ýalanyň atasy diýilýän şeytanyň paçalygyny we oňa gulluk edýänleriň ýzynyň geçjekmi? Olary saýlajakmy? Belki siz men Hudaýa inanýan, şeytana gulluk edemok, meniň öz düşünjem we ýolum bar, men tümlükde däl diýmeňiz mümkin. Emma Hudaýyň bizim hakyky ýagdaýymyzy beýan edýän mukaddes ýazgylary bu meselede şeýle diýär. Adamlaryň arasynda hiç bir park ýokdur. Sebäbi hemmeler günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Eýsem siz özüňizi kimiň tabiinligyna tapşyrsaňyz, şonuň da guluna öwrülýändiňizi bilmeýärsiňizmi näme? Siz nämäniň guly? Ölüm eltýän günäniň gulymy? Ýa-da dogrulygy eltýän tabiinligiň gulymy? Çünki günäniň müzi ölüm, Hudaýyň peşkesi, sowgady bolsa, Rebbimiz İsa Mesih arkaly berilýän baky ýaşaýyşdyr. Bu ayatlarda biz hem adamın kimdigine, niredenligine seyretmezden, günäligine ve Hudaýdan daşlaşıp, günäniň, şeytanyň tümlük dünýäsiniň gullary bolandygyny görýäris. Bu tümlükten biz öz-özümizi halas edip bilemiz. Bizim daşardan gelen güýç arkaly, ýagny göklerden iňip gelen gudratly halaskar we Reb arkaly azat edilmemiz gerekdir. Hudaý bu azatlygy bize sowgat hökmünde her birimize bermeýär. Ýöne bize bu sowgady el uzadyp özümiziň saýlamagymyz, almagymyz gerekdir. Nur bolan İsa Mesih'e we onnaky ähli wadalara, bereketlere, gudratlara, umytlara, rahatlyk we şatlyga eýe bolmak üçin ilki bilen günäligimizi we tümlükdedigimizi boyun almaly. Günälerimiz üçin tövbe etmeli we nur bolan İsa Mesih'i kalbymyza Reb we halaskar hökmüne çağırmalıyız. Eger bu siziň saýlawyňyz bolsa, onda programmamyzyň soňundaky doga dilegi bilen Hudaýa ýüzleniň. Gepleşigimizi men ine şu ayatlar bilen jemlemek isleýärin. Biziň özümizi aklamagy güýjümiz ýokka, İsa Mesih Hudaýyň öňünden bellen wagtyna biz Hudaýsyzlar üçin öldi. Hatta dogry adam üçin ölmäge taýin adam tapmak kyndyr. Ýöne kim bilýär, belki ýagşy adam üçin ölüp biljegiň tapylmagy da ahmal. Emma İsa Mesih heniz biz günäkärke bizim üçin öldi. Şeýdip Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Şoňa görä-de Mesihiň gany bilen aklanan bolsak, ol arkaly Hudaýyň gazabyndan gutuljagymyz hem görüňsizdir. Amin. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi we günäniň müzdi ölümdir diýip yglan edýär.
Bu ruhu ölümü, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňlady. Emma Hudaý Ibrahimyň oğlunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimizde ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden dirilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine ýerýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şun hem İsa aleyhissalam her adama hut şu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňlady. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly, merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.